2020-nji ýylyň ilkinji güni Agdyr Maşgalada ýagny Aşyrowyň döwletli ojagynda ajaýyp toý tutulýar. Bugün Bagtyar Ateneler Namrad aganyň agy gürgenejäniň mehriban agtyjagy Akmrat dostumyň Gülälek geldiň mehriban ogly Yunusanyň 1 ýaş toý toýlanýar. Owadan aýdym üçin bir el sarpalyň mehribanlar hemmäňizden has edýär. Indi bolsa ähli mehmanlary dogollar toý mekanynyň tans meýdançatyna çagyrýar. Meşhur bagşymyz Döwran Nuriýew dowam edýär. Hemmäňizi tanta çagyrýar. Gelin dogollar toýmada, bagtan goly öýmede. Toylary bir dele, soğukun aydın sadele. Gelin doğanlar toymada, baktan goly öymede. Toylary bir dele, soğukun aydın sadele. Har berekela toy bolsun, şigi birge yaşadyň bolsun.
Yunus Han'ın yaşadığı olsa. Ha? Farklı yanlara vaydımlar, sorun oylar hem deprekler. Şıkır şıkır biledikler, dans edip oğlan kıyıklar. Farklı yanlara vaydımlar, sorun oylar hem deprekler. Şıkıra şıkıra biledikler, dans edip oğlan kıyıklar. Gelin de onlar toymadı, baktan dolu eğmeden. Toy toylalı bir bile, şokun aydım sarveyle. Gelin de onlar toymadı, baktan dolu eğmeden. Toy toylalı bir bile, şokun aydım sarveyle. Gelin de onlar toymadı, baktan dolu eğmeden. Toy toylalı bir bile, şokun aydım sarveyle. Gelin de onlar toymadı, baktan dolu eğmeden. Toy toylalı bir bile, şokun aydım sarveyle. Son 2 3 Gisiyle. Son 2 3 Stüdyo tayar mı? İşte Kur pro